Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hepdeniň jeminiň leýartyňy. Gepleşikleri Pragadaky studiodan men Ýogşan Annurwan alyp barýaryn. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web saýtyny iň köp okulanlaryň başyny Türkmenistanyny agyr pnevmoniýa mewzalýar. Yerli lukmanlar COVID-19 ýerler diýen atlan çap edilen habar çekýär. Prezident Berdimuhammedow iş sapary bilen Lewap vilayatyna bardy. Türkmenistan COVID-19 boýunça howply ýurt tasaplanýar. Estoniýaly näsag evakuasiýa edildi. Abbasanyň ilçisi Omar Kuliýewiň harby gulluk möhletiniň eýýäm tamamlananyna üns çekdi. Prezident Lewapdaky iş saparyny tamamlap Mar vilayatyna bardy diýen atlan çap edilen habarlarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenenleriň başyny daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmenleriň protest şäherleri we satirik çykyşlary ýygyjamlaşdy diýen atlan çap edilen gepleşik çekýär. Prezident Berdimuhammedow Mar vilayatyna sapar edýär. Prezidentiň vilayatlary sapar etmegine hemde käbir etraplar birleşdirmegine garaşylýar. Abbasanyň ilçisi Omar Kuliýewiň harby gulluk möhletiniň eýýäm tamamlananyna üns çekdi. Lewaply enatalar çağalarymyzy gullukdaky sistemden goramak üçin para bermeli bolýar senatlan çap edilen gepleşiklerimiz hem bu hepde iň köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp görülenleriň başyny türkmen türmesinde 12,5 ýyl oturdum diýen atlan çap edilen video reportaj çekýär. Birleşen Ştatlardaky türkmenler Berdimuhammedowa garşy protest bildirdiler diýen atlan çap edilen videomuz hem köp görüldi. Aşgabat daşary ýurtlar üçin dünýäniň iň gymmat ikinji şäheri boldy. Adat adalygy, polisiýa we milisiýa, çekirtgeler sürüsü merkezi we Günertadiýanyň daýhanlaryny arada goýýar diýen atlan çap edilen videolarymyz, maglumatlarymyz hem köp görüldi. Bu hepde iň köp gurrun edilenleriň başyny kärenneti, TDK yalan söylüyor. Daýhanlar tolýar. Döwletiň özlerinden yer alma problemasy çuňlaşýar diýen atlan çap edilen habar syn çekýär. Türkmenistanyny agyr pnevmoniýa mewzalýar. Yerli lukmanlar COVID-19 ýerler. Russiýa 2019-njy ýylda Türkmenistanyň $300 milyon gaz satyn aldy diýen habarlarymyz hem bu hepde okuwçylarymyzda, dinleýijilerimizde iň köp reaksiýa döreden habarlaryň, maglumatlaryň sanyny girdi. Hormatly dinleýijiler, siz hem Azatlygyň gozgoýan temalaryny berýän habarlaryna ses goşup öz pikirleriňizi, tejribeleriňizi paýlaşmaga çagyrýar. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hepdeniň jemini Türkmenistanyň owu hojalyk problemalary, daýhanlaryň ýagdaýy we ýurtdaky azyk gatçylygy, açlyk köp hemde Türkmenistanyň habar terişdeler barda gurrun bilen dowam etdirýär. Azatlyk Radiosu Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň 9-njy 10-njy ýylyny Lewap hemde Mar vilayatlaryna sapar edip kärennetçileriň, önüme önürjüleriň halynyň habar alşy. Şeýle-de ýurdun owu hojalygyny emele gelen ýagdaý barada Berdimuhammedow nägilelikleriň artýan wagtyna bagtyar kärennetçiler bilen bagtly surata düşdi. Kärennetçi TDK yalan söylüyor, daýhanlar tolýar. Döwletiň özlerinden yer alma problemasy çuňlaşýar diýen habar synlaryny çap etdi. Bu habar synlarda resmi maglumatlar bilen bir hatarda anonimlik şertinde görülen kärennetçileriň beren maglumatlary, yerli habarçymyzyň anyklaşdyran faktlary hem ulanyldy. Emma muňa garamazdan özüni Celaleddin diýip atlandyran okuwçymyz TDK-nyň döwlet eýçiligindäki habar uramasynyň telekeçiler tarapyndan yalançylykda aýplanmagyna garşy çykyp, habaryň aşagyny öz pikirini aýtmak kararyna gelipdir. Hasanygy Celaleddin kärennetçileriň aýdan sözler üçin azatlygy ýazgarmaga çalyşýar we şeýle diýär. Azatlyk Radiosu. TDK-dan öň özüňize bir seredip görüň. Yalan ýaşyryk zatlary ýazmazdan öň bir göz gezdirin. Watan habarlar 10 minut 40 sekundda Bäşimow Ürsem 140 sentner hasyla garaşýan diýär. Üstüne 60 sentneri Pragadan alınýarmy? Elbetde, bu özüni Celaleddin diýip atlandyran okuwçymyzyň soragy. Emma Celaleddin'den soň tesbir galdyran ýa-da onuň muamele därligini aýtmak isleýän okuwçymyz özüni TDK atlandyrmak bilen Türkmenistan altyn asyr saýtyndan alynan iki jümläni tesbir hökmüne iýeripdir. Onu ýagny TDK-nyň
Prezidentin Lewap vilayetine eden sapary barada çap eden habaryny şeýle diýilýär. Sitata: Milli liderimiz Daýhan Hojalygynyň ýol başçysy, ýurdumyzyň tenagatçylar we telekiçiler birleşmesiniň agdasy Rüssem Bäşim bilen gurrundaş bolup bu ýerde alınıp barlayan işler, kärenne ýerleri, yer almanyň görnüşi hemde onuň hatyrlyk derejesi bilen gyzyklandy. Telekiçi döwlet başçylygy TVG-niň işi bilen tanystyryp, şu ýylyň fevral aýynda 370 hektar ýere yer almanyň gala görnüşini ekenliklerini, onuň her hektaryndan 200 sentnere golay hatyly garaşýanlyklaryny gurrun berdi. Türkmen Döwlet Habarlar Guruluşyndan Sitatanyň soňy. Azatlyk radiosi Watan programmasynyň efire beren gepleşiginiň hem gurrun edilýän bölegini diňläp gördi. Onu Celaleddiniň aýdyşy Rüssem Bäşimow 140 sentner hatyly garaşýaryn diýmeýär. Ol şeýle meçhurdäk hatylyň meýilleşdirilendigini, ýagny planlaşdyrylandygyny, ýöne özleriniň her hektardan 200 sentnerden gowrak hatyly garaşýanlygyny aýdýar. Gowusy Türkmen telewizionyasyndan bu sözleri hem bilelikde diňläliň. Bizim TBK-in Daýhan hojalygymyzda degişi 953 hektar yerimiz bar bizim. Biz şu hojalygymyz bilen 370 hektar yer alma ekip meýilname esasında her hektardan 140 sentine haslama meýilleşdirdik. Biz olsa gows ýedek görüp gows eredip her hektardan 200 sentden gowrak hasla garaşýarys arkada prezidentimiz. Prezident Berdimuhammedowyň Lewap we Mara vilayetlerine eden sapary bu sebitlerde apreliň aýagyna gopan güýçli harasatyň ýanına gabat geldi. Ma'lum bolýar, Türkmen hökümeti bu harasat, onda çekilen adam ýetkileri, maddi ýetkiler hakynda hiç bir maglumat çap etmedi. Ziyan çeken ýaşaýjylara nähil gollaw berilýänligi ýa-da berilmeýänligi hem aýdylmady. Şu ýagdaýlar bilen baglykda azatlygyň okuwçylarynyň biri Türkmenistana berilýän resmi maglumatlary diňlemegini käniliň goýun hem bolsa Berdimuhammedowyň Mara sapary hakynda taýýarlanan reportajy üns berip diňländigini we prezidentiň Daýhanlar bilen edýän gurrungyny näme diýjek bolanlygyny kän düşünüp bilmeýänligini aýdýar. Azatlygyň odol hem habar berişi ýaly öňkü prezident Sapar Murat Niýazowyň edýän gurrunlary döwlet telewizionyasynda kän kesilmän. Tas şol duruşuna berilen bolsa, ýagny prezidentiň söz azatlygy çäklendirilmedik bolsa hem döwlet telewizionyasy Berdimuhammedowyň öz aýdýan sözlerini ýyl-ýyldan az eşitdirýär we köplenç onuň näme diýenligini gurrun berýär. Netijede prezidentiň syýasy guramaçylyk işi, ýurtdaky ýagdaýlar barada berilýän habar telewizioniýa diktorynyň ýa-da bir jurnalistiň uzun, bir sydyrgyn we gyzyksyz monologuny öwürlýär. Adynyň aýdylmalygyny soran diňleýiji watan habarlaryna berilen gepleşikleri bir ýyl ýyda gidip bölekleýin diňläp görenligini we olarda berilýän monologlaryň bir-birini gaýtalaýanlygyna şaýat bolanlygyny aýdýar. Tadakanyň hökümet mejlisleri, prezidentiň saparlary barada taýýarlan we çap eden habarlaryny gözden geçirsen olaryň hemmesiniň tasdan bir almany iki bölen ýaly meňzeşdigini görse bolýar. Anan masaňyz sabır takadyňyz ýetse, olar diňläp ýa okap görüň. Emma muňa köp adam çydamaz. Olar habar däl. Ören kän we toplap bolmajak derejede bir ýere toplanan manysyz sözler diýip diňleýijimiz azatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Biz bu aýdylýanlar barada pikirini sorap, başga bir diňleýijimize 60 ýaşyndaky Dilçi oğlumy ýututdyk. Ol dilçilerin köpesiniň bu ýagdaýa düşünýänligini sebäp Berdimuhammedowyň öz sözlerini dogry ýa köpräk, kän kesmän eşitdirmek mümkin näligini olarda many ýokdugyny öňe sürdi. Türkmen Döwlet Telewizionyasynın işinden habarly jurnalist bolsa, adynyň aýdylmalygy şertinde söhbetdeş bolup, Berdimuhammedowyň sözleriniň köp kesilmegini onuň sersapyrlygy bilen düşündirmäge çalışdy. Sapar Murat Niýazow başda samsyklan ýerlerimi kese görýän diýip telewizionyanyň başlygyna ýürüýte tawsyryk bererdi. Soň özüne anam köpelip, ol bu sözlerini aýtmagyny goýdy. Şondan soň onuň kesilmän berilen sözleri şol sanyny türkmen işçilerine köp aýlyk bermeliligi, ýanyndan adowluk neçe çykanlyk üçin adamlara azar bermeliligi barada aýdan sözleri. Başga da kän zat efire gitdi. Belki Berdimuhammedow şol ýalňyşlyklary gaýtalamajak bolup, öz sözlerini dogry berdirýän näler diýip 61 ýaşyndaky türkmen jurnalisti azatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Prezident Berdimuhammedowyň Watan programmasyny eşitdirilen we diňleýijimize soraw döreden gurrungyny, Watan programmasynyň 10-njy ýylynaky gepleşiginden alınan sesini bilelikde diňläliň. Hatta awalanlar hüküm bolmagy, ekim bolmagy diýipdir. Oňy
Ondan var yine de bir pehim var. 5 ayda bir karış ötür. Bir ayda 5 karış ötüründe. Doğru ayda göre atkavalının öňe mutlak alımı taraftan esaslandır. 5 ayın devamında näme bersen sen oňa suw ber, kukuneyle, kukuk ya. Dökün elekten geçirip sepeleden alınır ya. Ne bir doğru seyretmen bu zatı. Alımı tarafını esaslandırmalı. Bu sözleri dinleyen başga bir okujymyz hem özüniň prezidentin daýhanlary näme diýmekçi bolanlygyny, onuň sözünden nähili maň çykarmalygyny düşünmänligini aýtdy. Belki de bu düşünşmezlik prezidentin sözünün ýalňyş, näme dogry ýerinden kesilip gysgaldyrylmagy bilen baglanşyklydyr. Ýöne Türkmen prezidentiniň öz pikirlerini düşündirmekde, sözleri we sözlemleri dogry ýa doly aýtmakda, sözleri dogry we ýerinde ulanmakda kynçylyk çekýänligi hakyny odalam alada bildiren okujularymyz bolupdy. Belki bu arada şol hany prezidentin aýdýan sözleriniň kesilmegi, senzur edilmegi, oňa prezident Sapar Murat Niýazowa berilen söz atly hukuklarynyň berilmezligi bilen bagly öz pikirini aýtjaklary bardyr. Bu arada bize ýazyň, telefon edin. Gepler Azatlyk Radio hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemin radio aktivisti, öňkü diplomat we suw inженери Nur Muhammed Hanan bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Söhbetdeşligiň temasy elbetde ýene-de Türkmenistanyň owuzlugy we ýurtdaky azyk üçinçiligi bilen bagly. Nur Muhammed aga siz watan habarlar gepleşiginden görensiňiz prezident Berdimuhammedow Lewap hemde Mary welaýatlaryna sapar etdi, kärinleçiler bilen duşdy. Şoň bilen birlikde ýurtda azyk howpsuzlygyny üçin etmek goýunça uly işleriň edilýänligi habar berildi döwlet telewizionyasynda. Eýsem siz bu görkezlen süjetlerden berilen maglumatlardan näme netije çykardyňyz? Dogrudan ýurtda azyk howpsuzlygy üçin edilýärmi? Şeýle diýip boljakmy? Azı kopsuzluğu hüküm edilýär diýip bolmaz. Bir Türkmenistanyň telewiziýasyna görkezilýän habarlar ya Yankı Berdimuhammedowyň eden ziýaraty Lewap vilayatyna, Mary vilayatyna dogry görkezdiler şo ýerde bir gruply hususy kärhanany, o hojur kärhanasyny. Onlar birdir, ikidir hemme ýerde ýörüýte şonu ýaly taýin etýärler. Şolar ýaly prezident gelenine görkezmek üçin. Ýöne hakykatdan hem Türkmenistanyň hususy kärhanalar şolar ýaly gruply bolup doly işleýän bolsa, öz ihtiýaryna bolsa, ihtiýaryna diýäniň sebebi o nereseler nähili kynçylyk bilen L'Oreal hasıl yetiştirip şonu hasılına özleri eýe bolmayan hususy kärhana ertesi heýbir peýda berilermi? Berilmez. Şoň üçin näme üçin kynçylyk bilen ýan? Kynçylygy birinciden yer meselesini onu ortaga getirmeli. İkinciden suw meselesi, berilen udabrenler, onu soň yetiştirenden soň bir ýygnamak, hasıl ýygnamak. Buny hemmesini uly iş edilip nähil kynçylyk bilen yetiştirilip nähil hasıllanýany. Onuň ýanky aýdyp geçişim ýaly şo hasılňam yetiştiren hasılňam ýöňüň eýe bolman elinden alsalar. Eline nähili arzan bahadan satyn alsalar. Sen şo bahadan satyp ýanky eden çykdyjylaryny ýapybilen ok. Ol yetiştiren hasılyň bilen öz maşgalaryny ekläp bilmeýän bolsaň, ýankydan çykdyjyny ýap bilmeýän bolsaň, ol adamlaryň elini sowatýar ahyry. Kim ondan soň işlesin? Şoň üçin bu görkezilýän zatlarym ýalan, oň eden bolýan hereketlerim ýalan, näme bilen özlerini allazyp özüni köşeşdirýärmi, nämemi? Nur Muhammed'a bağışla sözüňizi berin. Inni adatlygyň habarçylar hem önüme öndürýän adamlaryň, daýhanlaryň, kärinleçileriň şu bergil çykýanlygyny ýylyň-ýylyna habar berýär. Käbir maglumatlara görä ýurtda 3 ýyl bäri adamlar ulokan adyk kynçylyklar bilen ýüzbeýiz bolýarlar. Bir ýurdun o hojalygynyň juda agyr ýagdaýdadygyny görkezýär. Şoň bilen birlikde de ýurtdan çörek nowatlarynyň udaýanlygyny tasdikleýän suratlar, videolar gelip goýuşýar. Emma ikinji tarapdan Türkmen telewizionyasy prezident Berdimuhammedow hemme zadyň gulala gullukdygyny görkezmäge synanýan diýär. Siziň pikiriňizçe prezident ýa-da döwlet habar gullugy bu ýurtdaky ýagdaýy adamlaryň bilýänligini bilmeýärmi?
eger şo ýurtdaky adamlaryň bu ýagdaýy görýändigini, bilýändigini, şoň jeberini çekip oturanlygyny bilýän bolsalar, bir ýalançylygy, bir nädogry maglumatlary näme üçin dowam etdirýärler? Bu ýerde nähili bir logika ýa-da mantyk görýärsiňiz? Ýa-da siz dogrudanam şo öz-özüni ağırlaýar diýärsiňiz. Bir şu öz-özüni ağırlamak ýeterlikmi häzirki ýagdaýda? Şu dogrudanam prezidenti ýa-da beýleki ýolbaşçylar köşeşdirip bilýärmi? Yankı ayzık etşimiyali her vilayette bir yarımdır çoloriyali dayhançılık kerhanalar var. Ha görýäňiz mi? İşleyen adamlar çoloriyali gowy haslamaly bilýär. Hem gowy kazany bilýär diýip towgatçyk beren bolýarlar. Bir umumy halkyň öňünde daşdöwrüniň gözüni gamaşdyrmak üçin edilýän hereket. Ol hakykatdan hem çoloriyali hemme dayhanlar çoloriyali öz ýerinden çoloriyali hasyl alyp bilýän bolsa, onu bu gıççılıklar bolmalylar. Şo men diýjek bolýanym özüni alýa diýjek bolýanymyň sebäbi birinciden ýanky göz gamaşdyrmak, ha görýäňizmi işleýän adam yetişdirebilýär hasyllymek. İkinciden ýanky özüni köşeşdirip hemme kişi şeýdip işleýän ok. Ha işleýän adamlar şolar ýaly netije gazanýar diýip ondan ertesem un gıççılıgy, çörek gıççılıgy, bular ýaly problemler çıkandan soň ony hökman bilýmeli, ýa-da iň bolmanyna kän aklym gerek gel. Bir kelläňi aýlap görseň, pikirini aýlap görseň, bu näme üçin beýle bolýar diýip bir synak görseň, şonuň analizyny edip görseň, ol ýüze çykjak da ahyrin. Onu siň pikiriňizçe şu Türkmen hökümeti ýarlyklara ýa-da hakykatyň ýüzüne gönser edip bilmän, şu özüni arlamak, özüni köşeşdirmek bilen öňe gitmäge finansiýada şeýle bolup çykýarmy? Şo şeýle bolup çykýar, näme üçin diýseňiz, şoň bilen şu halky daýhanlary günäkärliýär. Günäni özünden soğup şolagyň üstüne atyp şeýdip şu ýalgydan çykalyp ödýärler. Ol bir başdan soğumak. Hakykatdan ýanky geçimýäli bu toňuny bir izarlap bir öwrenýän bolsalar hakykat ýagdaýy. Onu düşünürdiler nirde muň sebäbiniň bardygyny. Ýöne onu ejesleri bilen ok. Olaň şoňa aklym ýeten ok. Şoň üçin bular diýen bir halkyň aladysyny ýetjek adamlar däl. Bir Nur Muhammed Hanahuň pikiri raýat aktivisti Awstriýada ýaşaýan. Hormatly dinleýijiler, eýsem bu meseleler Türkmenistanyň aýal kynçylyklar bilen barlykda siziň nähili pikir garaýşlaryňyz bar? Bize ýazyň, telefon ediň. Gepleýär Adatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini owgan nepdermi bilen dowam etdirýär. Töhwetdeşimiz Owganistanyň habarçymyz Şaýmerdan Uly Murady. Şaýmerdan Uly Owganistanyň parahatçylyk gepleşikleri barada maglumat berseňiz, soňky döwürde burada nähili hereketler edilýär, nähili täzelikler bar? Awganistanda parahatçylyk meselesi bilen bagly hazır gepleşikler geçirilip başlandy. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Awganistan boýunça ýürütme wekili Zalmay Khalilzad Katarda saparda boldy. Onuň izinden Islamabadda hemen kabula geldi. Awwal resmiler bilen duşuşdy şu parahatçylyk meselesi bilen bagly. Gurrungy diýe hazır Awganistan gurly ulgamlarynyň ýol başçylary bilen duşup geçirýär Zalmay Khalilzad. Awganara gepleşiklerine başlanmak meselesi aralyk maslahatlaşylýar. Ýöne Awganara gepleşikleriniň nirde geçirilmegi barada heniz ulalaşylmady. Şonuň birinji tapgyrynyň Katarda geçirilmegi barada gurrun edilýär. Ýöne Talibanlar Awganara gepleşikleriniň Özbegistanda geçirilmegini öňe süripdir. Özbegistan oňa taýýarlyk görkezipdir Özbegistanda geçirilmegine Awganara gepleşikleriniň. Emma heniz taýyk bir ýerde geçirilmek barada belli bir karara gelinmedi. Ýöne gepleşikler häzir dowam edýär. Ondan soň Pakistanyň Gurýar goşunynyň ýol başçysy general Qamar Javed Bajwa hem Kabula geldi. Olam Awgan meselesiniň çözüldi boýunça öz ýurdunyň Awganistan bilen hyzmatdaşlyk etjekdigini aýtdy. Pakistanyň şu Awgan meselesiniň çözüldi boýunça uly rol oynap biljekdigini bilermenler aýdýarlar. Şonuň üçin Pakistanyň goşun generalynyň bäri Kabula gelmegini muhim diýip hasaplaýar synçylar.
Inni Samirdan Ulby Türkmenistan hem öňkü ýyllardan görnüşine görä Owganstanda paragatçylygyň gazanylmagyna ýakyndan gyzyklanma bildirýän ýurtlaryň bir hökmüne çykşy. Şoň bilen birlikde araçylyk tekliplerini hem eden wagtlar boldy. Eýsem bir ýerde Türkmenistan wagtda nähili pikirler bar? Türkmenistan bu gepleşiklerin bir geçiriljek ýeri bolup bilmezmi? Owgan halkynyň pikiri şeýle-de Türkmenistanda geçirilse gowy bolar, çünki Türkmenistan birinciden regionda bir tarap ýurt hem Türkmenistan Owganstanyň içki meselelerini öňden ahira goşulman geldi. Türkmenistan bir tarap dünýäde insanperwer kömeklerini edýär Owgan halkyna diýip Owganstanyň halky düşünýär. Şonuň üçin Türkmenistanyň eger şu paragatçylyk meselesi barada bir hareket etse onuň peýdaly bolup biljekdigine düşünýär Owganstanyň halky ýöne. Türkmenistanyň soňky günlerde hiç ses çıkmadı. Hemen taraplarım Türkmenistan'ı ağzamaýarlar. Türkmenistan barada hiç gurun edilmeýär. Ýöne Owgan ara gepleşiklerine girişmek için bir ýürüýte topar döredildi. Gepleşik geçirici topar. Soňra da Owgan türkmenlerinden hem agza alınmadı. Şonuň üçin hem Owgan türkmenleri nägelilik bildirýärler. 5 million gurra halk Owganstanda ýaşar bizden alınmadı. Paragatçylyk gepleşikler üçin Owgan türkmenleri paragatçylar. Halk Owganstanda hiç bir gan döküşlere goşulmadı, özara gan döküşlere gatnaşmadı. Şonuň üçin Owgan türkmenleri bir paragatçylyk ýani araçylyk roluny oýnap biljek halk emma türkmenlerden oňa alınmadı. Gepleşik geçirici topara diýip Owgan türkmenleri öz nägeliligini bildirýärler. Samirdan Ulby bir tarapdan Türkmenistanyň bir araçylyk gepleşiklerini çetde galmak, ikinci tarapdan Owgan türkmenleriniň bu araçylyk gepleşiklerini hasaba alınmadygy nämenin alamaty? Muňa artyndan nähili sebäp görýärsiňiz? Esasen şu Türkmenistanyň siýasatyndan görýär Owgan türkmenleri. Eger Türkmenistan şu Owgan türkmenlerini goldasa we Owgan türkmenlerini aragatnaşyk açsa-da, onda Owgan hökümet hem Owganstanda ýaşaýan türkmenlere ähmiýet bererdi diýip berde yaşayan Türkmenler düşünýärler. Owgan ara gepleşikleri Türkmenistanda geçirildi. Alaştırıcı rolunu oynamak için onun Niýazov döwründe de tagalla edildi. Türkmenistanda geçirildi. Ondan soň Talibanlaryň Türkmenistan bilen ýakyn ara gatnaşygynyň bardyk barada gurun edilýär. Şu sebäpden eger Türkmenistan alaştırıcı rolunu oynasa we Owgan ara gepleşikleriniň geçirilmegine zemin hazırlasa ol peýdaly bolar diýen düşünje bar Owgan türkmenleriniň arasynda da. Owgan türkmenleri şeýlerek düşünýär. Türkmenistan medeni we ykdysady we beýleki ogullardan eger goldasa Owgan türkmenlerini onda Owgan hökümeti hem we beýleki dünýä jemgyýetçiligi hem Owgan türkmenlerini garaşar beýleki milletlere bolşýar diýip düşünýärler. Misal üçin aýdylanda mana Owganstanda ýaşaýan şaýlar, hazaralary İran goldyýar. Poştulary Pakistan goldyýar, Tajikleri Tajikistan gollaýar. Özbekleri Özbekistan goldyýar. Türkmenistan gynansa Owgan türkmenlerine himayetkar bolmady, gümüşüneçilik. Ýöne indi gelecekde Türkmenistan hem ýagdaýa düşünüp Owgan türkmenlerini goldar, Owgan türkmenlerine arka çıkar. Şeýle ýagdaýda bu Owganstanyň meselesiniň çözgüdi boýunça da Türkmenistanyň uly rolu bolup biler. Çünki Türkmenistanyň Owganstanda uly behbetleri ýatyr. Sofreti we beýleki proýektleri amala aşyrmak üçin Türkmenistan taýýarlyk görýär. Eger Owganstanda paragatçylyk bolmasa, şol proýektleriň amala aşmagynyň mümkin däldi aýdylýar. Şonuň üçin Owgan türkmenleri bilen ýakyndan hyzmatdaşlyk etse, Owgan türkmenlerini gollasa, Owgan türkmenleri Türkmenistan için Owganstanda bir sagal ýani kömek bolup işläp biljek diýip Owgan türkmenleri bildirýärler. Hormatly dinleyijiler, kawulla kawarçymyz Samirdan Ulmurady bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Şunuň bilen hepdeniň jeminiň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun, azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.